Salam hemeňize. Bugünkü temamyz interior dizaýny değişdirdi. Size has boluply tema bilen geldim. Köpüňiz bilýäňiz häzirki döwürde social media has köp ulanyp başlandy. Meselem Instagram, YouTube, TikTok ýaly programmalary adamlar köp ulanýarlar, biznesler üçin ulanýarlar ýa-da öz gündelik durmuşlaryndan surat, video zat paylaşýarlar we şu suratlar üçin türli programmalar ulanýarlar. Esasen redaksiyerlemek üçin ýa-da beýleki ýetgeçlik filtrleri, efektleri bermek üçin her türlü programmalar ulanyp barlak görýärler we şu esas programmalaryň biri Photoshop programmasy. Ýene adamlar Photoshop bilmeýänlikler üçin ýa-da şu redaksiyerlemek üçin Photoshop'u doğalı baştan öğrenmeli öýdüp Photoshop ulanmany çekinýärler, gorkýarlar. Ýene bugünkü videomuzda size öz suratyňyzy nädip çalt ve ansaz şekilde redaksiyerlap boljagyny düşündirmekçi. Eger size meň bilen bile etmek isteseňiz, onda kompýuterlaryňyzy ýanyňyza alyp meň bilen bile başlap bilersiňiz. Bugünkü videomuzda size nädip şu suratdan şu suratda gysgawatyň içinde gelip boljagyny öğretmekçi. Birinci bilen Photoshop programmamyzy açýas ve öz suratymyzy Photoshop programmany açamyzdan soň öz suratyňyzy ýa-da haýy surat ulanmak isteseňiz şonu açýas. Soň görşüňiz ýaly suratymyz çykdy we çep tarapdan dördüncü funksiya ýagny Quick Selection tool'a basyp özüňizi ýa-da başga haýy suraty efekt bermek isteseňiz şonu saýlaýas ilki. Saýlanyňyzy ilki kenarlaryna çykmagynyň gorkunç zady ýok. Onu soňundan beýleki funksiýa bilen arasalap aýyryp bilýäňiz. Saýlap bolaňyzdan soň çep tarapda görşüňiz ýaly ýokarda plus minus funksiýalary bar. Şoň minusyna basyp ýanky artykmaş çykan ýerleri özüňiz arasalap bilýäňiz we eger has rahat boljak bolsa onda suratyňyzy golaýlaşdyryp bilýäňiz. Onuň üçin klawiaturadan Ctrl plus'a basyp özüňiz nähili haýsy derejede isteseňiz ýakynlaşdyryp galan ýerlerini şular ýaly arasalap bilýäňiz. Üç taýda ýokarda ýene size diýilen funksiýadan özüňiz razmerni seçilýän, meselem aýyrjak, arasalajak ýeriňiz şular ýaly has kiçik ýer bolsa, onu razmerni azaltyp bilýäňiz ýa-da has uly bolsa, onu ulaldyp özüňiz öz istegiňize görä ulanyp işläp bilýäňiz. Suratymyzy arasalap bolanymyzdan soň ýokarda Select and Mask diýilen funksiýa bar. Şoňa basýas. Basamyzdan soň öňümizde şular ýaly ekran çykarýar. Görşüňiz ýaly sağ tarapda şu ekranyň, sahypanyň funksiýalary bar we iň başda şeýle View diýilen funksiýa basyp Unblack funksiýasyny saýlaýas we suratymyzyň arkasyna şular ýaly gara efekt berýär. Ýöne opacity ýerini fonny 100% edip arkasyna doly gara diýär. Soň çep tarapda görşüňiz ýaly ýene başga funksiýalar bar. Onuň hem ikinjisine basýar. Bu funksiýa şu kesilen ýerleri, ýagny esasen hem saçyň töweregini kesenmizde doly kesilmänligi üçin
şu funksiya bilen biraz arasalap düzeltmeler edýäs. Ene ýanky çymýaly öz isleňize görä ýakynlaşdyryp ýa-da razmerini ululdyp, kiçeltip özüňiz işläp bilýäňiz. Eger şular ýaly käbir ýerlerini artykmaş çykan bolsa ýa-da aýyrmak isteseňiz onda ýokardan minus funksiýasyna basyp täzen öňkü ýagdaýyna getirip bilýäňiz. Bu işimizden bolanmazdan soň sağ tarapda aşağıda output settings diýen funksiýa basyp output to diýilen ýerinden new layer'a basýas, ýagny täze sahypa ýaly edip suratymyzy çykarýar. Bolamazdan soň ok'ya basýas we görüşimiz ýaly sağ tarapda iki sany sahypa çykardy öňümüze. Birinde şular ýaly öz suratymyz bar, beýlekim suratyň original görnüşi ýöne ony oň üstüne işlemeýänligimiz üçin ony pozup bilýär. Sağ tarapda bir sahypa galyşy bar. Indi effekt goýmak üçin bizim suratymyzyň ýeri az bolan üçin biraz suratymyza yer berýäs we işimize dowam edýäs. Oň üçin çep tarapda 5-nji funksiýa görüşimiz ýaly crop tool üstüne basamyzda suratymyzyň daşyna şular ýaly ramka ýa we siz öz işlejek ýeriňizde biraz ulantyp bilýäňiz. Meselem men effekt bulanjak ýerim sağ tarap bolan üçin suratyň sağ tarapyny biraz ulandyp boş ýer goýýan. Bolanmazdan soň ýokardaky şu simbola basýas we suratymyzy taýýar edýär. Soň sağ tarapda şu boşluk ýere basyp ýene sağ tarapyň aşagyna 4-nji funksiýa basamyzda öňümizde şular ýaly funksiýalar çykarýar. Olaňam ýokardan ikincisi ýagny gradient funksiýasyna giremizde öňümizde şular ýaly kiçijek funksiýa çykarýar ýene. Görüşimiz ýaly şu birinji gradient renkler bar. Şolaň üçünçisine ýagny ak kara basýar. Soň ikinji style'a girip ikinji ýetýäs we angle'am 90%dan 00 edip ýazýas. Soň aşağıdan reverse ýerine basyp şu ak kara effekti berýär suratymyzyň üstüne ýöne görüşimiz ýaly bizim öz suratymyzyň üstüne dogry gelendigi sebäpli ýanky öz saýlan suratymyz aşagyna gitdi. Şoň üçin muny bolamazdan soň ok'ya basýas we suratymyzyň aşagyna geçirýäs. Endi görüşiňiz ýaly suratymyz ak kara sahypanyň üstüne geçdi. Ýöne şu ortadaky ak renkini biz suratymyzyň aşagyna dogry şekilde ýerleşdirmek üçin täzen ak kara sahypamyzyň üstüne iki gezek basamyzda ýanky üstüne işlen funksiýamyz gelýär. Ştaýda scale diýen funksiýasyndan razmerini ütgetip bilýäňiz. Görüşiňiz ýaly öz isleňize görä. Soň ekranyň üstüne, sahypanyň üstüne gelip şeýle myşkaňyz bilen basaňyzda ýerini ütgetip bilýäňiz. Özüňiz isleňize gerek goýanyňyzdan soň ok'ya basýas we öňünde şular ýaly şekil berýär. Endi işimize dowam etmek üçin ýanky sağ tarapdaky layerler ýagny gatlaklar bilen işleşýär. Oň üçin hem öz suratymyz duran layeryň üstüne birgelep basýas we klawiaturadan Ctrl+C knopkasyna basamyzda şular ýaly suratymyzy köpeldiýär, ýagny iksan edip çykarýar. Ony etip bolamazdan soň ýene ýanky layerlerden ikinji suratymyzy saýlaýas we çep tarapda ýokarda filter diýen ýere basamyzda öňümizde şu liquify funksiýasyny çykarýar. Oňa basamyzda ýene şular ýaly öňümizden täze ak sahypa çykýar we häzir biraz üstünde işläp effekti bermäne başlaýar. Bärde hem görüşiňiz ýaly çep tarapda ýene funksiýalar bar. Bulardan hiç hilli
bir başkasına ütgetmek gerekler. Birincide forward word tool'a basýas ve şoň üstünde işleýär. Ýöne eger razmerini ütgetmek isteseňiz onda sağ tarapdaky size'dan özüňiz razmerini ütgetip bilýäňiz. Hazır bärde etmeli işimiz effekt berjek yerinizi şeýle çekip nähilli ululukda ýa-da näçelli etmeli isteseňiz şoňa görä özüňiz karar berip bilýäňiz. Mesela men işlejek yerim şu arka plan bolan üçin hazır arkasyny şeýle çekip dolulugyna ýapýar. Şular ýaly uly yerleri, mesela uly razmerde işläp bilersiňiz, işinizi has hem çatlaşdyrýar we aňsat etmeňize kömek edýär. Efektimizi bek bolanyndan soň OK'ye basýas we görşümiz ýaly öňümizde şular ýaly effekt çykarýar. Indi ikinji sahypamyzyň üstüne saýlantyr görşümiz ýaly klawiaturadan alt knopkasyna basyp sağ tarapda aşağıdan hem üçüncü funksiýa basamyzda şular ýaly gara sahypa çykarýar öňümizde ikinji suratyň gapdanyna. Ondan soň birinji surata basyp hiçli klawiatura basman diňe sağ tarap aşağıdan üçüncü funksiýa basýas we görşüňiz ýaly öňünüze ak sahypa çykarýar. Indiki işlejek işlemi şu iki sahypanyň üstünde bolýar. Ak gara sahypalarymyz çykandan soň ýene ikinji ýagny gara sahypamyzyň üstüne gelýär. Soň çep tarapdan görşüňiz ýaly brush tool şonu saýlaýar. Ve ýokarda şeýle görşüňiz ýaly brush'yň ýagny kiss çykanyndan çoğu duran öňünde papka var. Şoňa basamyzda şular ýaly funksiýa çykarýar. Bärden hem ýanky işlemek üçin özüňiz halan şekliňi saýlap dowam etip bilýäňiz. Görşüňiz ýaly durny görünüşlerde şekilleri var. Bugün men işlejek şeklim 283 nomerdaki kesçika ýalny şular ýaly görünüş berýär. Muň hem razmerini ütgetmek isteseňiz, onu edil şu aşağıjygyndaky size ýerinden razmerini kiçeldip ýa-da ulaldyp özüňiz soň işiniz dowam edip oturan ýeriňize ütgetip hem bilýäňiz. Egerde feregen tarapyny ütgetmek isteseňiz, onu şaýda görşüňiz ýaly şu diagrammaň üstüne özüňiz oýnap bilýäňiz. Meselem aşağı bedenize biraz ütgeýe. Saýlap bolanyndan soň funksiýamyzy aýyrýas we suratymyzy biraz ulaldyp işimize başlap edýär. Layerlardan gara sahypa saýlanmagy duran üçin kesçikamyzyň renkini ak renkge saýlaýar. Görşüňiz ýaly çep tarapda aşağıda renkler var. Eger gara renkde duran bolsa, onda bir gezek üstüne basyp şu öňümizde renk funksiýasyny çykarýar. Şaýdan ak renk saýlap işimize başlap bilýäňiz. Görşüňiz ýaly suratymyzyň üstüne basyp başlamyzda şular ýaly kesçikan şeklinde effektler berip başlaýar. Birinji edeniňizde dola hemme ýerine etmän çalaja edil suratyňyzyň ýa-da şo nire effekt bermek isleýän bolsaňyz şoň kenarlaryna az şekilde birinji işimiz edýär. Bu işimiz bolanyndan soň sağ tarapdan layerlardan ýa gara sahypadan ak sahypa geçýäs we kesçikan renkini gara renkge ütgedýäs. Ýene ýanky ýaly üstüne basaňyzda öňünde renk funksiýasyny çykarýar. Şondan saýlap renkge gara ütgedip bilýäňiz. Indi bolsa gara renkge ütgedendikden soň suratymyzyň üstüne çalaja ýanky effektden berip başlaýas.
Eger mesela şu wagt kesişkandy aşağı tarafa seyrediyor. Şunu çala ütgetmek isteseňiz onda myşkaňyzyň sağ tarapyna basaňyz, ýa-da kiçik funksiýany çykarýar we ştaýdan ütgetip bilýäňiz. Soňra ekrana basyp işiňize dowam edip bilýäňiz. Berde hem işiňizi dowam etmek gerek däl, şu suratyňyzyň gapdallaryna effekt bir hili görünmez ýaly. Çala şu effektden hem öz suratymyzyň üstüne goýýar. Edip bolanyndan soň ýene layerlerden täzeden gara sahypamyzyň üstüne gelip inni öz suratymyzyň başyndan beýleki boş ýerlere effekti etip başlaýar. Onun için renk hem ütgetmek ýadyňyzdan çykarmaň, ýene çep tarapda aşağıdan renkini ütgedip işimize dowam edip bilýär. Bu effekti hem özüňiz öz istegiňize görä etip bilýäňiz, ýöne gaty köp etmän, kän doldurma suraty owada boljak şekilde her ýerine çala etseňiz suratyňyz has hem effektli ütgeş görünýär. Effekti dolu suratyňyzyň, ýani sahypaňyzyň tutuş hemmesini ulanmak gerekler. Özüňiz nähili owadan görseňiz, meselem az şekilde bolsa da esasy şu owadan da bermek ýeterli. Effektimizi berip bolanyndan soň sağ tarapda şu boş duran ýere bir gezek basamyzda görüşiniz ýaly saýlangy duran sahypadan aýrylýar we aşağıda ýene 4-nji funksiýa basamyzda aşağıdan 2-nji gradient map'e girýäs we öňümizde şular ýaly renkli effektli ütgedip funksiýalar çykarýar. Berden hem şu an ak kara renkli duran renki görüşüňiz ýaly 5-nji duran oranj we fiolet renkdäki effekti ütgedýär we öňümizde şular ýaly filtr effekt berýär suratymyza. Bolanymyzdan soň ýene sağ tarapda layerlere basýas we renkini biraz açýas. Ondan ýokarda görüşüňiz ýaly normal diýilen ýere basyp soft light'a getiremizi suratymyza has hem owadan görkezýär. Ýöne eger effektini has hem sary görseňiz ýa-da goýu görseňiz, onda şu ýanky ütgeden ýerimiziň edil sağ tarapynda ýene opacity diýilen ýerden effektini biraz özüňiz azaltyp bilýäňiz öz istegiňize görä. Eger ýok ýanky effekt halasaňyz, onda hiç hili ütgetmän şo durşuny hem goýup bilýäňiz ýa-da gaty sary görseňiz, onda biraz şulara azalyp görüşüňiz ýaly sarylygyny ütgetip bilýäňiz. Suratymyzy görüşüňiz ýaly tamamladyk, ýagny effektimizi hemmelerde etdik. Bolanymyzdan soň sağ tarapdaky layerlaryň iň soňkusyna basyp myşkamyň ýene sağ tarapyna basamyzda şular ýaly öňümizde funksiýa çykarýar. Berden hem şu görüşüňiz ýaly zaten image'a basýas we ýanky eden effektlerimiziň hemmesini bir sahypa, ýani bir surat edip jemläp berýär. Indi suratymyzdy sahraniz etmek galýa, onam çep tarapda ýokarda layer funksiýasyna basamyzda ştaýda export as diýilen funksiýa giýýäs we öňümizde şular ýaly suratyň başga bir funksiýasyny çykarýar. Berden hem öz istendik formatyňyzda saýlap bilýäňiz, meselem PNG ýa-da JPEG haýsy bolsa da biz JPEG'de saýlaryň. Soň berden kaçtwasyny ütgetip bilýäňiz suratyň. Meselem eger gaty razmerda etmek istemeseňiz, 100%-ny kaçtwada ştaýdaky tutýan ýerini görüp bilýäňiz. Eger de onu has köp görseňiz, onda kaçtwadan azalyp tutýan ýerini hem azalyp bilýäňiz. Hemme funksiýalary öz isleşiňize görä ütgetip bolanygdan soň sağ tarapda aşağıda export all diýilen ýere basaňyz, öňüňizde sahraniz etmek isleýän ýeriňizi soraýar we özüňiz meselem nira suratyňyzy
sahranca etmek isteseniz şu papkağını saylayanız ve save knopkasına basayanız. Suratımız redaksiyelap bolduk ve yankayı sahranca eden yerinizden özünüz girip suratı barlap bilýäňiz. Görüşüňiz ýaly suratymyzy iň aňsat ve çal şekilde redaksiyelap bolduk. Öz akkauntlaryňyza, profiliňize paýlaşyp bilersiňiz. Instagramda hem bizim bilen paýlaşmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Indiki videolarda hem täze efektli videolar taýýarlap goýup başlarsy görüp bilersiňiz. Videomuzy halamansaňyz like basyp dostlaryňyz bilen paýlaşmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Göreňiz üçin sag bolun.